Salam çagalar, men bugün size salat etmäni öwredýän. Indi birinji gezek. Edemizde näme edýäs? Birinji hyýary dograp başlaýas. Birinji iresini kesmeli diýeýinmi? Şu taýsyny dürüsläp kesmeli. Göti bilen ujuny. Eger kesmeseňiz saladymyz gowy bolmaz. Şonuň üçin hem şeýdip dogras. Şeýdip kyn bolar ýöne şeýtmeli. Ina şeýdip bolansoň onlary ýere goýarys. Bir zada ýa-da bir zatlara. Indi hyýarlary tarelka salmaly. Ondan soňam ložkalar edýäs. Indi şu tokga pomidory edýäs. Ona şeýle ýuwulany. Eger böyle ýuwa almaly däl. Şeýdip ortasyndan kesmeli. Kesmeseňiz ortasyndan kesmeseňiz edip bolmaýar. Siz ortasyndan kesmek hemme kişiň etmeli. Edi, edip bolansoň, soň bizen edip bolansoň başga zada salýas. Pomidorlar köp bolubiler ýöne bolaýsa iki sany goýşaýyň. Bolmasa ýa-da iki sany goşaýyň. Sany hyýar diýeli, bir sany pomidor diýeli size. Ýa-da bara azrajyk edesiňiz gelse, hyýaryňyz bir sany bolaýsa, salat edesiňiz gelýär-ä. Hiç geceden ýa-da pomidorlara şeý şeý diýip bulap başlaýas. Şeý diýip. Ýa-da şeýtseňizem bolýar. Onsoň soň maýonezi goýýas. Diýmezler ki bar zatdan. Ana şollany maýonez. Edil bar morozyny goýýarlar ana şollany. Like näste diýýärler. Ona şey yes. Soňam gyralaryna goýas. Şey diýip edes, çykas. Soňam ýagdan edes şey diýip çykas. Soňam şey diýip ýene çykas. Gene şeýdip insana gelir. Mayonez sapasınız gelse Cacem'in zaldına gireyim. Hazır korkuzarık malalarda. Şeýdip salat ederiz. Gowy. Indi hyýar görelene. Haýsy gowy gitdi diýipmi? Pomidor gowy bolmandyr, azajyk bolupdyr. Ýöne hyýar ýaman gowy bolupdyr. Işdäňiz açyk bolsun, saladymyz taýyn.